Türkmenistanda atymlyk çaýyň hiliniň juda yaramadlaşandygyny, şol bir wagtda onuň bahasynyň ýokurlanýandygyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. Atymlyk çaýyň hili ören pesä açyp oňa dürli zirdiwiller, şol sanda çöp çalamlar garylýar. Ýaşaýjylar çaýyň islenlik görnüşine haşal otlaryň ýa-da ýorunjanyň garylýandygyny aýdýarlar. Käbir adamlar çaýda gamşyň ýapraklaryny, çöp çalamlaryny hem tapandyklaryny aýdýarlar. Soňky döwürde bu çöp çalamlar ilat arasynda mahorka diýilip adlandyrylýan temmäke garylyp satylýardy. Indi bu çöp çalamlar atymlyk çaýa da garylyp başlandy diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 8-nji maýda gurrun berdi. Ol Türkmenistana gök we gara çaýlaryň esasan Hytaýdan we Irandan import edilýändigini aýdyp, häzirki wagt atymlyk çaýlaryň hiliniň yaramadlaşandygyny ýurdun dürli welayetler şäherlerinde eşitse bolýandygyny hem bellidi. Mundan öň atymlyk çaýyň tebii gow tagamy bardy. Ýöne soňky döwürde onuň düzümi ören ownyk. Çaý demläninden soňra ol durudäl we bulançak bolýar. Şeýle-de onuň tagamy hem ýok diýip Aşgabatly habarçy aýtdy. Habarçy atymlyk çaýyň hiliniň yaramadlaşýan mahalynda onuň bahasynyň bolsa gymmatlaýandygyny aýdýar. Onuň bellemegine görä häzirki wagt 1 kilogram gök çaýyň bahasy 40-45 manat aralygynda durýar. Irandan import edilen käbir atymlyk gök çaýlaryň 400 gramlyk bir gutusy 50 manada barabar. Bu gaplanan çaý bolan sebäpli onuň hili birneme gowy. Ýöne muny köp adamlar satyn alyp bilmeýär. Sebäbi ol adamlaryň maddi güýç ýeterinden gymmat diýip habarçy aýtdy. Aýdylmagyna görä käbir ýaşaýjylar çaýyň hiliniň yaramadlygy barada paýtagtdaky bazarlaryň administrasiýasyna we türkmen standartlary baş döwlet gullugyna ýüzlense-de oňoýly jogap alyp bilmeýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly söwdegärleriň birnäçesi atymlyk çaýyň hiliniň yaramadlaşmagynyň sebäplerini ýurtdaky valyuta çäklendirmeleri, dollaryň bahasynyň gymmatlamagy we türkmen standartlary baş döwlet gullugy tarapyndan girdilen düzgünler bilen düşündirýärler. Söwdegärler ýokary nyrklara garamazdan çaýyň dürli görnüşlerini import etmäge taýýar. Ýöne muny amal etmek isleýän söwdegärlere hökümet tarapyndan emeli bökdönçlükler döredilýär. Mysal üçin getirilen haryt üçin 3 gedek salgyt töledilýär. Ähli çykdajylar we salgytlary nazara alanyňda harydyň satuw bahasy ýokurlanýar. Ýöne bu munyň bilen hem çäklenmeýär. Sebäbi hökümet harydyň bahasyny hem çäklendirme girdýär diýip Aşgabatly söwdegär anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle dol şu sebäpli ýokary hilli harydy import edýän söwdegärleriň azdygyny, muňa derek olaryň atymlyk çaýa çöp çalamlary ýa-da haşal otlary garýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosy ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda türkmen standartlary baş döwlet gullugy hem-de Ahal welaýatynyň we Aşgabat şäheriniň türkmen standartlary döwlet gullugy bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda gök çaý türkmen medeniýetiniň bir bölegi hasaplanyp ilat tarapyndan iň köp içilýän we sarp edilýän önümleriň başynda gelýär. Soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanyň döwlet başçysyny Gurbanoğlu Berdimuhammedow prezidentlik wezipesiniň gapdalyndan atçylyk, edermençilik, ösümlik dünýäsi, halkara siýasat, watan söýjülük ýaly temalardan ýazan kitaplary bilen bir hatarda çaý barada Çaý melhem we ilham we Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitaplary çap etdirdi. Geçen ýylyň oktýabrynda Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligi raýatlary sagdyn dem almak üçin Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynda görkezlen çaýlardan içmegi maslahat berdi. Döwlet eýçiligindäki media serişdelerinde prezidentiň Çaý melhem hem ilham adly kitabyndan alynan bölekler hem okuýjydyr tomoşaçylara ýetirilip, olarda çaýyň ömrü uzaldyjy serişdedigi, çaý içden ömrüň uzaýandygy ýaly maslahatlar berilýär.